diýip gaýt ho bolýar. Gowmy tirk şoňa Eý, bäden. näl bollaý bu? Eý, menem haýran ho, ýöne gygyryp duran boldy, awr täze ýyl. Tap ýakaly munça nerwini ow, haýran galýan. Nerwini tapanok oňa, biri tapyp berýär getirip. Saňa näme diýýär şu wagt? Eý, maňa-da şo saňa diýen zadyň diýýär. Gygyrdy. Ýaňy bar-a, aslynda näme üçin gygyrýar diýsene maňa. Hawa, sen irden gelmemä ýörsüň sen. Bir gepine galman diýip irden işe geldim men. Ir gelensiň, hawa. Ýetik gelýärdim, öýdäki jaň edýär. Näme diýýär? Bakyp oturan öküziňi boşat diýip. O öýdäki öküz kowalap öküz daň bilmez-ä. Onsoň? Yzyma gitdim onsoň. Öküz üçin? Hawa, öküz üçin. Aý onsoň aýlandyk, tutduk, kowaladyk, tutup daňdyk. Aý bir ýarym sagat işe gijä galdym-da. Ýarym sagat şu şi gygyrýamy? Sen näme edip ýören bilýäňmi sen ýarym sagat gijä galdyň. Bar ol bagyň aşagyna agdar diýýä maňa. Şu palçyk gyl ýerimi. Hawa, bagban bolsamam beýdip üstüme düwläp durmaly däl-ä oglan. Ohow, näçe gün ýagyş ýagdy. Öňem-ä ol suwarylan ýer ol palçyg-a ol. Ýok, şo taýda palçygam bolsa agdar diýip bar üstüme ýygyrt dur-aý ol. Eý, adamlar görýäňmi? Saňa näme diýýär? Ma, bolýany, sen-ä gijä galyp gelipsiň. Maňa diýýär, sen diýýär işe ýarym sagat ir geldiň diýýär. Oňa seret. Bar diýýär seýilgähde aýlanyp sagat dokuza gel diýýär. Oňa seret. Görýäňmi oň yrsaraýan zadyny? Ber. Oho men işe irräk geljek, işimi edibem irräk gitjek men. Aý ýöne Mekan seňkem bolanok-a. O näme üçin meňki bolanok-aý? Oho irräk gelip irräk gitjek bolsaň, onda menem-a daňdan bäşde geljekde öýlän üçde gitjek. Bolmaz-a onýaly-ow. Ýok-how, bu bar-a, bi bir-ä aýdýar bulara. Ýok-ow, ýokardan wideodan görýär kim gelýär, kim gidýär. O kameradan görenok ol. Kameralaryň ýarysy işlänok. Oňa ýörite aýdyp berýän neme bar ol gapdaldaky ol şak-şak kätip. Kömekçisi. Kömekçi neme? Gülälek. Gülälek eline kitap alyp aýlandygy özüň bilibergin. Gülälek be. Şoň ýaly gürläýmegin menden saňa maslahat. Şeýdip aýt-ow bilýän zadyň görýän. Men näme üçin gijä gal irräk geldim diýsene. Bir şu täze zat oýlap tapdym. Nätdiň? Onsoň işdesem näçe çalt görkezsem ýüregime ynç aljakda. Näme oýlap tapdyň, näme ol? Pult, pult, täze pult. Äý, seňem gep eşidip ýören zadyň diýse. Pult üçinem bir gep eşiderler, wagtynda gelseň bolanokmy? Äý, bize, bizem öýümizde pult kän, biz-ä wagtynda gelýäs. Äý, seň diýýäniň ol telewizoryň pultudyr ol. Äý, seň näme muny diwidiň pultumy? Diwidiňki däl bul-ow, adamyň puldy-ow bu, jadyly pult bu. Näme? Täze oýlap tapdym. Bu bar-a, hä, adamyň beýnisine Wi-Fi arkaly birikdirilen şu. Häý, goýsana-ow, adamyň bir puldy bolmaý. Puldy-how şu, ynanmasaň häzir neme barlap göräý. Goýsana-aý, adamyň puldy bol. Gep etmäň diýdim-ä, işläň diýdim men size, näme üçin işläň? Biz işlejek şu güýmäp dur, Çary kaka, arkaýyn ol häzir gül ýaly etýär. Palçygam bu zat. Işledi, doňdy. Ýuwaş-ow. Wi-Fi birikdirilen hawa. Ýuwaş, aý, bir kän üns berme, hawa. Biz şu wagt bir zat tapýan diýemi. Doňdy-how Çary aga işledi. Kim doňdy-aý? Pult, pult doňdurdym how basdym, doňdy Çary aga. Nätdiň-aý? Aýdyp otyrlar adam dolandyryp bolýar diýip. Eý, dogdanam hä? Çary kaka. Görenogam, duýanogam. Eý, hakyky, e? Ene, pulduň edýän oýny şol. Adamyň puldy o. Aýtdym-a, täze oýlap tapdym diýdim-ä. Eý, edip beren zadyňyz näme, işläň diýdim-ä men size. O näme gören erik burnuňy sokup ýörsüň-ow? Barmagym degdi, burnum degenok-a. Degirmeli-ä bul, sensorny-a bul-ow. Aý, men näbileýin-aý. Tölegaň düşse diýişdi-ä-ow. Açyljagyny men näbileýin-ow. Eý, hakyt muň seredi gürlemän dur. Şu gürlänogam, duýanogam şu. Görenogam. Eşdenogam, görenogam, duýanogam. Hawa. Beh, täsin zady. Näme edeli diýsene. Hä. Şu ýaňky bize gygyrda. Hawa. Bir içimizi sowadaly. Bilenokmy onsoň ony? Bilenok, gowy puldy biziň elimizde diýýän-ä. Nätdiň-aý? Ol-a gowy eken. Kim ol bu gygyran? Sen özüňe kimdirin öýtýäň? Zat oýlap tapyp ýörenler onça sençe däldir neme. Sen oýlanan zat tapylman ýörsüň. Gowy diýseň bolýar. Bir içimizi sowadaly-da. Çary kaka! Şu wa. Çaryşka diý. Eşdenok däl o gep gürrüň bolaýmany. Diýjek onda. Diý. Şu bar-a. Hä. Şu ýüzüne diý. Hop! Ýüzüne diý. Badyryp diýen. Arkaýyn diý. Bir giden zat aýdaýyn-da. Aýt. Hop! Maňa däl-ow. Maňa däl oňa diýen. Akylly bol! Waý. Hezil etdim-aý. Boldumy? Hawa. Diý-ä iki agyz. Aý, sen gyýbat bolaýmasaň. Akylly bol diýip, ony agyr hil bagtly bol diýen ýaly bolýar. Geç beýle. Eý, Çary! Sen näme ol adamyň üstünden gülen bolup ýüzüňem-ä süýri. Çary aga! Gelýär. Çary aga, ýör otaýyk bar-a. Ýör otaýyk bar-a biz. Işlejek. Biz işlejek. Ine, ine, Çary kaka, ine başlygyň. Biz gitjek işte. Biz görünjekkä. Hawa, biz. ýyldan soň gelip açyp bolanokmy? Şu taýda geçirsinler. Onam etsek bolýar. Beh, täsin zat tapýaň-a sen. Diýsemem bar-a, şu içim byjyklap dur-da-raý. Näme etdiň? Bir içim sowanok-da. Hä. Şu pulduň üsti bilen bar-a. Hawa. Aýdym aýtdyryp, tans etdirip, bir içimi sowadaly-la. Eý, bunda aýdym aýdyp, tans hem etdirip bolýamy? Ýer agdartdyryp bolýamy şunda? Hawa, bolýa. Eý, onda şo taýyny agdartdyraly şulara. Äý. Özlerine. Arkaýyn bol-how. Hä. Entek gün uzag-a. Ilki şulara bir aýdym aýtdyryp, tans etdirip bir, onsoňam ýer agdartdyraly. Ýa ilki ýer agdartdyraly, soň likka kakdyryber. A tapawudy näme oň? E, birden batareýa çökse özümiz agdarmaly borsa şo taýyny. Çökenok, goý şo birinji gezek ulanyp otyr. Şeýle. Özem bu günüň şöhlesine dalýa bu. Nätdiň-aý? Hawa. Heý, hany barlap görsene ony. Ikisine, ikisine bar-a. Aha. Ene, şul aýdym aýtdyraly. E, dogrudanam aýdym aýtdyrjakmy-aý? Hawa, ikisi aýdyşdyr. Hany, hany, hany. Ajyk! Bas-ow! Eý, ýetişdim-aý. Ýetişdik-aý. Bolanok-a. Eý, näme, nämesine surat alan bolýaň-aý? Şu işde görýänim näme etjegimi bilemok welin. Bolaýma-ow. Nämä gerek ol? Düşünmediňmi şu wagt? Ýok. Çary kaka, indikide bize gygyrjak bolanda aýalyňa görkezeris diýip patyladar şeýdip. Nätdi? Gorkuzar. Hawa, şu tutuş edara geçirip ber hemme işgärlere şony. Häzir nädýäs? Aha, nädeli diýsene? Aýt. Ýer agdartdyraly. Aý, dursana-how, agdartdyrarys-da. Seret, aňyrkara ýer agdartdyraly, bärkä-de köküni çöpletdireli. Ony häzir ederis. Ilki näme edýäs diý? Hä. Oňa Çary kaka aýdym aýtdyraly. Hawa. Gülälek el çarpyp Çary kakaň üstünden gülsün. Ýe, bir daşary ýurt aýdymlary ýokmy? Taparys häzir. Hany? Saýlaly. Ine, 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 ine. Şonymy? Bas. Basaly. Wah, ýetişmedim-dä. Hä. Bökende saklajakdym. E, bökende sakladyň ýokarda durýamy onsoň ol? Şony barlap görjek boldum. Ýa öňe ylga diýip basaýlammykam? Taý çalykmaka agdaraýsynlar-ow. Suwaryp täzeden agdardarys. A pul delimiz-hä nämäň aladasyny edýäň? Olam-a şeýle. Indi näme etjek? Indi bar-a. Hä. Bu Gülälek boş oturmasyn. Aha. Indi bu tans etsin, Çaryşka-da aýdym aýtsyn. Bas onda. Şul aýdym. Gitdi. Äý! Sen näme işläp ýörsüň o taýda? Näýlädiň-ow sen-ow? Sen näýlädiň? Geç o taý. Men näme üçin doňdurýaň-ow? Ýerinde tans etmeli-ow. Eý, sen bar-a, ýüpüň üstünde odun goýar ýaly adam däl sen. Bir ýerden öwrenipsiň öýdýän. Taýda tans etme şu bize-de degsin şu. Ow, ýüregim daýarly. Bizem dolandyryp bolýar şu Näýlädiň-ow sen-ow? Waý. Hukara suw etdi. Otur. Indi nädýäsi? Indi bar-a näme edeli diýsene agam. Hawa, näme etdireli? Ýer agdartdyraly. Bäý, bä. Adyňa mellekker dakaýmaly bollaý. Bolýa, häzir etdireris. Hä. Mellegiňem agdardarys. Ýöne şu Çary kakaň işe gelenimizden bäri hiý gülýän wagtyna gabat geldiňmi? Gygyrýan wagtyna görýän, gülýän wagtyna göremok. Ana, ine şunda gülki nemesem bar eken. Aha. Şo gülkini Çary kakada barlap göreli. E, diňe Çary kakadan bärkem-ä gülmäni ýatdan çykaryp barýa. Aý, şo ýatdan çykarybersin, öňem borçlanýar oň. Aý, bolýany, Çary kakany güldürsene. Hawa, Çary kakany güldüreli. Güldüribilermikä ony? Bizem oň üstünden güleris. Hany basyp gören. Ine. Çek! Aýtdym-a! Geç ha beýle o. Geç hany. Hay ne? Aç kimler? Hay ne many? Bas özüň basaýsana. Bas özüň. Aý, näme işläp ýörsüňiz? Aýtjak garaş. Alyp duran. Näme edip Çary aga, ýörsüňiz diýýän men. Çary aga, ine şul ikisi bar-a, Hawa. hälden bäri ine şu pultuň üsti bile ikimiz dolandyrdylar. Özem şony bar-a bärki tapdy. Bärki diýýär, bärki. Aňyrky, ine, ana şu. Aňyrky bärik geç. Seň oýlap tapan zadyň durşy senden çykýar Aý, ene, şuň ýaly. al. Ýok, Çary kaka muny täzellikde şu işleýän işlänokmy şuň bilen. Hä, sen barlarys buny häzir. Hawa. Hä, hawa. Hawa. Nädeli diýsene, şulaň oýlap tapan pultuny Hawa. bulaň özlerine garşy ulanarys häzir. Hawa. Şo palçykly ýeri agdarsyn ikisem. Dyzyna çenli palçyk girip agdarsynlar. Hawa.